Salam el hormatly adamlar. Garaşdan baqı bir taraf yurdumuzdaki täzelikler kimim habarlar bilen tanıştırýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şuň paýtatymyzda Türkmenistanyň mejlisiniň 6-njy çarşynyň 12-nji maslahaty boldy. Onu hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň alyp barýan siýasatynyň iler tutulýan ugurlaryny hem ýurdumyzyň kanunçylyk, hukuk binýadyny kemleşdirmek boýunça toplumlaryň maksatnama laýyklykda işlem taýýarlanan möhüm kadalaşdyrjy hukuk resminamalarynyň birnäçe aralyp maslahatlaşyldy. Maslahatda gatnaşmak üçin Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasarlary, ministrliklerin we puduklaryň dolanyş edaralaryň ýolbaşçylary köpçüliklerini habar iştirişlerinin wekiller çağırıldı. Maslahatda Türkmenistanyň 2021-nji ýyl üçin döwlet budjeti hakyny kanunyň taslamasyna, şeýle-de Türkmenistanyň 2019-njy ýyl üçin döwlet budjetiniň ýerine ýetirişi hakyny kararyň taslamasyna garaldy. Şol taslamalar Milli Parlamentiň ähli komitetlerine, şeýle-de aýry-aýry pudoklarda ýurdumyzyň ministrliklerine we pudoklaryň dolanyş edaralaryna deslapdan aralyp maslahatlaşyldy. Ma'lum bolýarly mejlisiň maslahatynyň öň ýanyna, ýagny 23-nji oktýabrda geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde döwlet başlanmaz Türkmenistanyň 2021-nji ýyl üçin döwlet budjeti hakyny kanunyň taslamasy babatda birnäçe anyk maslahatlary berdi. Bu esasy maliýe hukuk resminamasy ykdysady strategiýadan ugralanyp taýýarlanyldy. Türkmenistanyň 2021-nji ýyl üçin döwlet budjeti hakyna Türkmenistanyň kanuny ýurdumyzy ykdysady we durmuş taýdan ösürmegiň depkinini kesitlemegi, ilkinji nowatda ykdysady ösüşiň depkinlerini gollamagy, ýurdumyzyň ägirt uly kuwatyny amala aşyrmagy, döwlet çykdyjylarynyň ýokary netijelerini öpçün etmegi, hem türkmen halkynyň hali ýagdaýyny, her bir maşgalanyň durmuş derejesini ýokarlandyrmagy gönükdirilendir. Maslahatyň başynda parlamentariler ýurdumyzyň döwlet we jemgyýetçilik durmuşyna gazalanan üstünlikleri 2021-nji ýyl üçin döwlet budjetiniň taslamasyny düzmegiň esasy çemeleşmeleri we ýürelgeleri, oň girdiji bölegi düzmegiň aýratynlyklary, geljek ýyla çaklanylýan ykdysady, meden we durmuş ösüşiniň ugrulary barada durup geçdiler. 2021-nji ýyl döwlet budjetiniň taslamasyna pul terişleriniň 70 götürümden gowragy durmuş ulgamyny ösürmegi, hususan bilim, sağlyk uruş, medeniýet, döwlet durmuş öpçünçilik ulgamlaryny, ýaşy jemaat hojalygyny, umumy häsiýetli döwlet hyzmatlaryny ösürmegi gönükdiriler. Geljek ýyl maý goýumlarynyň belli bir möçürini, ýaşy jaýlarynyň hem önümçilik we durmuş medeni maksatly deshalyň guruluşyny gönükdirmek gözüňde tutulýar. Möçürini 10 götürüm ýokarlandyrmak gözüňde tutulýan aýlyk iş haklary, pensiýalar, döwlet kömek pullary, talip we diňleýiji haklary 2021-nji ýyl üçin Türkmenistanyň döwlet budjetiniň çykdyjylarynyň gorulan maddalary bolup durýar. Milli iqtisadiýetimizi diversifikasiýa ýoly bilen ösürmäge tarap ugrun almagyň netijesinde geljek ýyl owa senat toplumy ulug aratnaşy guruluşyk dokma we azyk senaty pudoklary ukulny ösüşe ýa bolar. Ulug aratnaşyk we önümçilik düzümleriniň möhüm detgallarynyň guruluşy ýokary depkinlerde dowam eder. Maslahatyň başyna geljek ýyl üçin döwlet budjetiniň taslamasyny gözüňde tutulan ýerli budjetleň görkezleri hakyna çykyşlar diňlenildi. Habar berilýär, 2021-nji ýyl telekeçiligi, kiçik we orta işe urlugy gollamak, ýurdumyzda öňürleýän önümlüğün möçürini arttırmak, içerika bazarda adygy bolşugyny öpçün etmek boýunça munun bilegim çäreler görmek meýilleşdirildi. Şolar bilen birlikde döwlet elçiliginiň näki deshalary we kärhanalary hususlaşdyrmak, paýdarlar jemgyýetlerini döretmek, ýurdumyzyň ykdysadyýatyna hususy puduň paýyny arttyrmak boýunça işler dowam etdiriler. Şeýle-de işiň esasy ugurlarynyň hataryny salgyt ulgamyny kemleşdirmek, döwlet we milli maksatnamalarynyň çäklerini bellenen meýlamlary durmuşa geçirmek üçin maliýeleşdirmek, goşmaça çeşmelerini gözlemek, bazar gurallaryny özgertmek dowam etmek wezipeler durýar. Türkmenistanyň 2021-nji ýyl üçin döwlet budjeti hakyna Türkmenistanyň kanunyň taslamasyny kabul etmek barada bir agzdan ses beren deputatlaryň gelen netijesine görä bu resminama sowatly hasaplama esaslanyp döwletiň we jemgyýetiň tirişdeler kuwaty bilen berkidildi. Hem ýurdumyzyň elatynyň bähidine hyzmat edip, halkymyzyň awadançylygyny we rowşlarynyň esaslaryny berkider. Şeýle-de Türkmenistanyň 2019-njy ýyl üçin döwlet budjetiniň ýerine ýetirişi hakyna Türkmenistanyň mejlisiniň karary bir agzdan kabul edildi. Soňra deputatlar Türkmenistanyň administrasiýa we iş ýürüdüş kodeksini tasdiklamak we herekete girmek hakynda, Türkmenistanyň milli geňeşi hakynda, konsullyk gullugy hakynda kanunyň taslamalaryna seretdiler. Şol hukuk resminamalaryny aralyp maslahatlaşmagyň barşyna belleşýärli, raýatlyň hukuklaryny we kanuny bähitlerini gorumak, şeýle-de jemgyýeti munun we ilegim demokratiýalaşdyrmaga ýardam etmek we döwletiň bähitlerini gorumak olaň esasy wezipeleri bolup durýar. Döwlet siýasatynyň esasy ugurlaryny hem Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeleri goşmaçylar girmek hakynda konstitusiýon kanunyň kabul edilmegini, şeýle-de milli liderimiziň ýurdumyzyň deputatlar düzüminiň öňüne goýun möhüm wezipelerini nazara almak bilen parlament tarapyndan ilkinji gedek Türkmenistanyň milli geňeş hakyny kanunyň taslamasy işlem taýýarlanyldy.
Belenşiyali bir etminama şol wekilçilikli kanun çıkarıcı edaretinin işinin gurulşuny, oň palatalarının hem prezidiumlarynyň, komitetleriniň we toporlarynyň agdalarynyň we deputatlarynyň iş tertibini, olaň wezipelerini we ygtyýarlyklaryny kesitleýär. Deputatlar çykyş etmek bilen Türkmenistanyň konstitusiýasyna hem halk maslahatynyň mejlisine kabul edilen çözgütlere laýyklykda ýurdumyzda kanun çıkarjylyk häkimiýetini amala aşarjak Milli Geňeşiň işini guramagyň möhümdigine öns berdiler. Belenşiyali Türkmenistanyň Milli Geňeş hakyny kanunyň kabul edilmegi ýurdumyzda parlamentarizmi we demokratik özgürtmeleri ösdürmekde täze döwrüň başlanmagyny aňladar. Konsulluk gullugy hakyny Türkmenistanyň kanunyň taslamatyny aralyp maslahatlaşmagyň barşyna bellenşýäli. Bu resminama degişli düzümüň hukuk esasyny konsulluk wezipeli adamyň Türkmenistanyň daşary ýurtlarydaky raýatlarynyň we ýuridik şahslarynyň hukuklaryny we bekletlerini gorumak boýunça wezipelerini kesitleýär. Konsulluk gullugynyň üstüne Türkmenistanyň daşary döwletleri bilen konsulluk gatnaşyklary babatda döwlet siýasatynyň amala aşyrmagyny öpçün etmek, döwletimiziň oň daşary ýurtlarydaky raýatlarynyň we ýuridik şahslarynyň hukuklaryny we bekletlerini gorumak, Türkmenistanyň halkara gatnaşyklaryny öpçün etmek, dostlukly gatnaşyklary ösdürmäge ýardam etmek, hem daşary döwletler hem halkara guramalary bilen özara bekletli hyzmatdaşlygy, ykdysady, sowda, ilmi tehnik we medan ansarperwer gatnaşyklary giňeltmek boýunça wezipeler ýüklenýär. Bulardan başga-da gullugyň wezipelerini ýurdumyzyň beýleki döwletler bilen konsulluk gatnaşyklarynyň ötüşini öwrenmek we çaklamak, ministrliklere, edaralary we guramalary daşary ýurtlardaky hyzmatdaşlary bilen iş we gatnaşyklary ýoly goýmagy we ösdürmäge Türkmenistanyň döwlet siýasaty oň durmuş ykdysady we meden durmuş barada habarlar ýaýratmagy ýardam etmek, ýurdumyzyň daşary döwletleri bilen konsulluk gatnaşyklarynyň şertnamalaryny hukuk binýadyny döretmäge gatnaşmak wezipeleri girýär. Şeýle-de deputatlar Türkmenistanyň raýat iş ýürediş kodeksine üýtgetmeleri girmek hakyny, Türkmenistanyň halk maslahaty hakyny, Türkmenistanyň konstitusiýon kanunyny güýjüni ýitiren diýip ikrar etmek hakyny, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryny üýtgetmeleri we goşmaçylara girmek hakyny, daşary ykdysady gatnaşyklaryny pulu gözüçülük etmek hakyny, Türkmenistanyň kanunyny goşmaça girmek hakyny, salgyklar hakyny Türkmenistanyň bitew kanunyny goşmaça we üýtgetmeleri girmek hakyny, eýçiligiň döwletiň garamagyndan aýrylmagy we döwlet emleginiň hususlaşdyrylmagy hakyny, Türkmenistanyň kanunyny üýtgetme girmek hakyny, yer hakyny Türkmenistanyň bitew kanunyny goşmaça we üýtgetmeleri girmek hakyny, migrasiýa gullugy hakyny Türkmenistanyň kanunyny üýtgetmeleri we goşmaçalara girmek hakyny, Türkmenistanyň saýlaw kodeksine üýtgetmeleri we goşmaçalara girmek hakyny, döwlet häkimetiniň yerli wekilçilikli edaralary hakyny Türkmenistanyň kanuny goşmaçylary we üýtgetmeleri girmek hakyny kanunyň taslamalaryny aralyp maslahatlaşdylar. Şol işler bilen bir hatarda maslahatda biologik dürlük barada konwensiýanyň genetik baýlyklaryň elýeterligini gadalaşdyrmak hem olary ulanmakdan gelip çykýan peýdany adalatly we deň derejede paýlaşmak hakyny Nagoya tetwirnamasyna goşulmak hakyny howpsuzlyk baýda hyzmatdaşlyk etmek hakyny Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň arasyndaky alalaşyk tasdiklamak hakyny gümrük amallarynyň ýöne köýleşdirme we sağlaşyklygy hakyny halkara konwensiýa goşulmak hakyny mejlisiň kararlarynyň taslamalaryna seredildi. Bulardan başga bir neçe meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Mejlisiň 6-njy çağrışynyň nowatdaky maslahatyň gün tertibine girdilen kanunçylyk namalarynyň taslamary bir agzdan makullanyldy we kabul edildi. Maslahatyň ahyryna Milli Parlamentiň deputatlary ady agdylan hukuk resminamalarynyň garaşsyz baky bir tarap Türkmenistanyň hereket edýän kanunlarynyň üstüne ýetirip, hormatly prezidentimiziň berkarar watanymyzy durmuş ykdysady we demokratik özgürtmeler ýoly bilen basly depkinlerde öň alyp gitmek boýunça öňde goýan wezipelerini çözmäge ýardam etjekdigini ynanmalerdiler. Türkmenistanyň mejlisi biologik dürlük baradaky konwensiýanyň genetik baýlyklaryň elýeterligini gadalaşdyrmak hem olary ulanmakdan gelip çykýan peýdany adalatly we deň derejede paýlaşmak hakyny Nagoya tetwirnamasyna goşulmak hakyny, howpsuzlyk babatda hyzmatdaşlyk etmek hakyny Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň arasyndaky alalaşygy tasdiklamak hakyny, gümrük amallarynyň ýöne köýleşdirme we sağlaşyklygy hakyny halkara konwensiýasyna goşulmak hakyny kararlar kabul etdi. Baky bir taraplygymyzyň şanly 25 ýyllyk bayramy berkarar döwletimiziň ähli günjegine bolşýaly Balkan welaýatyna da Elýurt Bähitli döwlet ähmiýetli täze binalardyr deshalyň açyş dawralary bilen utgaşýar. Bayramçylyga taýýarlyk görülýän häzirki günlerde welaýat merkezi Balkanawa şäherinde Balkan dagynyň etegindäki düzmergen ýaýlasyna ýyladyşhananyň açyş dawrasy uly şatlyk şowugyna betlendi. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe ýylatyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýokary götermek, dünýä derejesinde bäsleşige okyply ady haritlarynyň bolçulugyny döretmek arkada prezidentimiziň öňe sürýän möhüm wezipeleriniň biri bolup durýar.
Döwrewap ýyldysxanaň açylyş dawratyna çykyş edenler bu ýere ýygnananlary baky taraplygymyzyň şanly seneti bilen gutlap, halkymyzyň bereketli tasaklarynyň dürli nadir nygmatlary baý bolmagy uğrunda halal zähmet çekmäge döredip berýän giň mümkinçilikleri üçin gahrman arkadagymyza alkyş sözlerini aýtdylar. Dawran dowamyny täze ýyldysxanaň gurulşygyny görelili zähmet çeken öňdewarjy guruluşçylary sowgatlarym dawraly ýagdaýda gowşuruldy. Mähirli gutlagyň dowamy bolsa Döwrewap aýdym saallary ulaşdy. Vilayatyň medeniýet we sungat saatlarynyň ýerine ýetirmeklerine belentden ýanglanan çyryň aýdym saallar, folklor we tan toparlarynyň joşgunly çykyşlary, ustaatlyk bilen ýerine ýetirilen milli kuş depdi tanытymydan açylyş dawratyny aýratyn röwşenlik nuruny saýdy. Dawran geçen ýerine vilayatyň tejribeli babadyhanlarynyň ýetişdiren oba hojalyk önümleriniň dürli görünüşlerinden taýýarlanan sergilerine de giň orun berildi. Maý mary mazmunly bu sergiler täze ýyldysxanaň açylyş dawratyna gatnaşanlara oba hojalyk toplumyny berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýetilen bilen sepkitler bilen has ýakynyn tanışmaga mümkinçilik berdi. Soňra umumy meýdany 5 hektara, şol sanda ýylyň tutuş dowamynda gök önümliň dürli görünüşlerini ösdürip ýetişdirmeklige niýetlenen şeýle-de meýdany 4 hektara barabar bolan täze ýyldysxanaň içine aýlanyp gören bagtyar raýatlar, hormatly prezidentimiziň tagallarlaryny netijesinde garaşsyz baky bir tarap diýarymyzda ähli ulgamlar bilen birlikde telekeçilik puwdagynyň belent ösüşleriniň hem dünýä derejesinde göterilýändigine ýene bir gezek göz ýetirdiler. Ýeri gelenini aýtsak, ýylylyk, çygylylyk, suwaryş ulgamlary dol kompýuterler alkaly dolandyrylýan bu täze ýyldysxana nusgalarlyk derejede gurnalan önümçilik düdümidir. Bu ýerde hünärmenliň ýerine ýetirýän işleriniň her biri awtomatlaşdyrylan usully amal asyrylýar. Kakos ağacının gabagynyň gyrnysy goşulan toprakda pomidorun Gollandiýadan getirilen tohumlarynyň görünüşlerinden ýetişdirilen şetiller şu ýylyň awgust aýynyň ahyryna oturdyldy. Bu ýerde ýetişdiriljek pomidoryň ilkinji hasyly bolsa, şu ýylyň noýabr aýynyň ahyryna ýygnalyp tarp edicilere ýetirilip başlanar. Hasyl ýygnamak mögsümi hem geljek ýylyň iýun aýynyň 15-ne senli dowam eder. Soňra pomidor şetillerini täzeden oturtmak awgust aýynyň ahyryna gaýtadan ýola goýular. Tutuş mögsümiň dowamyny täze ýyldysxanadan alınjak pomidor hasylynyň umumy möçberiniň 1000 tonna barabar boljakdygyny aýratyn bellemek gerek. Bu ýerde häzirki ýetişdirilýän pomidor düýpleriniň her biri mögsümiň dowamyny 7 kilogramdan 17 kilograma çenli hasyl berip bilýär. Täze ýyldysxanadaky işleň ählisi ilmi taýdan esaslandyrylan yerli toprak howa şertlerine laýyklykda öňdewarjy tejribelere salgylanmak bilen alınıp barylýar. Ýyldysxanada ýetişdirilýän pomidorlar dürli mineral dökünler bilen baýlaşdyrylan suw bilen suwarylýar. Artykmaş suwlar bolsa bir ýere toplanyp, täze ýyldysxana goloýuny 5 hektar meýdany ösdürilip ýetişdirilýän 5500 düýp dürli miweli baglar suwarmak üçin peýdalanylýar. Mineral feristeler bilen baýlaşdyrylan suw bilen suwarylan miweli baglaň ýokary hilli önüm berýärni bolsa tejribeler esasynda suw edilen hakykatdyr. Yerli ýaşaýjylary iş orunlary bilen üçin edýän ýyldysxanada ýakyn geljek ýyllarda gök önümliň görünüşlerini köpeltmek, olardan alınýan ekologiýa taýdan arasy önümleri gaýtadan işleýän önümçiligi ýola goýmak maksat edinilýär. Bu asylly maksadyň hormatly prezidentimiziň halkymyzy öz ýurdumyzda öndürilýän tebigy taýdan arasy dünýä wazirlerini bäsleşige okuyuply az önümleri bilen üçin etmek baradaky görkezmeleriniň tutuş ýurdumyzda bolýaly Balkan vilayatynda da öz münasip çözgüdüni tapýanlygyna şaýatlyk edýär. Baky taraplygymyzyň şanly 25 ýyllyk bayramynyň uly dawralary, şanly wakalary wesenýän Türkmenistan bitaraplygyň mekany ýylynda guruluk ulanmagy berilen täze ýyldysxananyň açylyş dawratyna gatnaşan ýylleşlenmez. Bugun ata watanymyzda milli ykdysadyýatymyzyň esasy ulgamlarynyň birini öwrülýän telekeçiligi ösdürmekligi, ähli taraplaryň döredip berýän giň mümkinçilikleri üçin döwlet başdanymyza alkyş sözlerini aýdýarlar. Ýurdumyzyň ähli urlardaky üstünlikleri hormatly prezidentimiziň el-ýurt bähwidine gönüktirilen özgörtmeleri bilen berk baglanyşyklaryň dürli ugurlara bagyşlanyp geçirilýän maslahatlarda watanymyzyň ötüşleri hormatly prezidentimiziň raýatlyň bagtyarlygyny nazarlaýan işleri giňden beýan edilýär. Türkmen Döwlet Binagerlik Guruluşy Institutynyň gurulmagyna baky taraplamadan şanly 25 ýyl münasibetli garaşsyz hemişelik beýtarap döwletimizde energetika puwdagyny ýetilen sepetler ady bilen göne video aratna çykdy. Okuw önümçilik tapagy geçirildi. Oňa Halkara Newit Gazi Üniversiteti, Inженер Teknik we Uly Kommunikasiýalary, Türkmenistanyň Döwlet Energetika, Türkmen Owa Hojalyk institutlary onlaýn arkaly gatnaşdylar. Bu teleköprü arkaly atlara azalan ýokary okuw mekdepleriniň mugallimleri we talipleri gahrman arkadagymyzyň parasatly başdanlygyna ýurdumyzy durmuş ykdysatda aýdan özgörtmek hemde ösdürmek barada durmuşa geçirilýän beýik işler hakyny özara pikir alýşdylar.
Halkara Gatnaşyklary Institutynyň Halkara Nebitge Gaz Üniversitetiniň arasynda energetika diplomatiyasy parahatçylygyň we ösüşiň kepilatly teleköpri arkaly okuw sapa gurnuldy. Sapaň dowamyna sebitde hemde tutuş dünýäde türkmen beýtaraplygynyň energetika howpsuzlygyny öpçün etmekdäki orny barada gurrun edildi. Halkara Sağlyk Ýokunçy Keseler Merkezleri müdiriýetlerine, Kardiologiýa ilmi kliniki merkezli hasahanasyna geçirilen maslahatlar, hormatly prezidentimiň ýordamynyň saglyk ulganyny ösürmekde amal aşyrýan özgertmelerine öz bolşuly hoşallygy ugruldy. Türkmenistanyň döwlet serhat gullugyna baky beýtaraplygyň bagtyar watan ady bilen dawaryny maslahat geçirildi. Maslahatda baky taraplymyzyň ýeten beýik derejesi, ýurdumyzda halkymyzyň asuda, parahat durmuşda ýaşamagyny gönükdirilen gowy halkynyrja işleň durmuşa geçirilýän baradaky bu ýsançly gurrunlar çykyşlaryň esasy özünde. Türkmenistanyň Owsan adynaky Inженер Tehnologiýalar Uniwersitetine biologmançylyk elektronikasy taýýarlygynyň ory boýunça okuyan taliplere lukmançylyk enjamlary bilen tanyşdyryş okuw tejribelikleriniň ýygyderli geçirilmegi döwre baplygy bilen tapawutlanýar. Murat Garryf adynaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetine ýurdumyzyň beýtaraplygynyň şanly 25 ýylyna bagyşlanyp Aral deňziniň ekologik meselelери atly moýunlaryň we talipleriň arasyna alma maslahat geçirildi. Maslahatdaky çykyşlaryň ýurdumyzyň ekologik ýagdaýyna, biologik dürlügine, sebitde ekologik ýagdaýy düýpli oglanyrmak baradaky arkada prezidentimiň alyp barýan içeri we daşary siýasatlaryna bagyşlanmagy, ýurdumyzyň alyp barýan ekologiýa siýasatynyň bilim ojaklaryna münasip orny ýelýänini aýdym örkezge. Türkmen Döwlet Ykdysadiýet we Dolanyş Institutyna geçirilen maslahatda da milli ykdysadyýetimiň ösüşi, arkada prezidentimiň parasatly ýol başlygyna durmuşa geçirilýän beýik özgertmeler barada çykyşlary orun berildi. Türkmenistanyň beýtaraplygynyň 25 ýylygy münasibetli bilim, sport we ýaşlar siýasaty ministrlikleriniň Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň bilelikde guramagyna maslahat geçirildi. Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Kitapxanasyna geçirilen maslahat, kitapxanalar beýtaraplygyň mekanyna parahat söýjürükli siýasatyň wagtçylary diýilip atlanyryldy. Türkmen Owa Hojalyk Uniwersitetine, Türkmen Döwlet Maliýe, Türkmenistanyň Döwlet Energetika institutlaryna geçirilen çäreler wagt nesihat bilen bagly boldy. Döwlet Mehmet Azad adynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyna Türkmenistan beýtaraplygyň mekaniýaly we beýtaraplygyň 25 ýyly münasibetli garaşdyrlyk gowanjymyz, beýtaraplyk buýsançymyz, başda täjimiz arkada gatly şagarysatyna çeper dörejilik bätleşe geçirildi. Türkmen Owa Hojalyk Institutyna baky beýtaraplygymyzyň 25 ýyllyk şanly bayramy münasibetli gahrman arkadamyzyň nusgalyk eserleri, ýol görkezje şamçyra gatly aýdym sady dörejilik duşugy geçirildi. Matmur adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetine Türkmen dili we edebiýat fakultetiniň guramagyna baky beýtaraplygymyzyň şanly 25 ýyly münasibetli ösýär edebiýatym, ösýär sungatym, arkadaly diýär ruhy anatom ady bilen dörejilik duşugy geçirildi. Baky beýtaraplygymyzyň 25 ýyllyk toýunyň öňü sirasynda Türkmen Döwlet Binagärlik Guruluşy Institutyna bagy bolsan beýtarap watan çeperçilik sungatyny atly ýaş suratkeşliň arasynda bätleş geçirildi. Suratlanyň saýlaşykly owadan tebigat bilen baglanyşykly ýerine getirilmegi serge uly öňüşün berdi. Sergileň ýygyderli geçirilmegi ýaş nesliniň zekini açyp görkezmegi, saýlap alan hunerini dünýä derejesinde elhalmana uly mümkinçilikler döredýär. Maya Kuliýewa adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasyna bilim medeniýet ministrlikleriniň guramagyna Halipa Bagşy tazanylyň ömrü we döreçiligi, milli medeniýetimiziň sungatymyzyň ösüşleri barada aýdym sady dawara geçirildi. Ahal Vilayet Polisiýa Müdürlüğiniň Akbuda itiraf gadyetiniň kimde Demokratik Partiýanyň Ahal Vilayet Komitetiniň guramagyna geçirilen wagt netihat çäresi işiň häsiýeti betlendi. Balkan vilayetiniň Bereket, Etrek, Esenogly itiraf gadyetleri tarapyndan geçirilen wagt netihat işiň häsiýeti betlendi. Daşoğlu vilayet gadyet tarapyndan geçirilen çäre döwrümizin derwäs meseleleri bilen bagly boldy. Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň Lewap Vilayet Komitetiniň Lewap Vilayet Kitapxanasynyň bilelikde guramaklaryna, meclisiň deputatlarynyň gatnaşmaklaryna Türkmenistanyň halk maslahatynyň taryhy çözgütleri, olary wagt etmek boýunça öňde duran wajyp meseleler barada geçirilen maslahat joňurmany mazmuny eýe boldy. Bu ýerde çykyş edenler ýurdumyzda milli demokratiýanyň dawaralanmagy, wekilçilikli edaralaryň sanynyň artmagy, iki palatyly ulgamyň ähmiýeti barada nagtat bellädiler. Mary Vilayet Gümrük Kanatynyň Senagatçylar we Telekaçylar Partiýasynyň Mary Vilayet Komitetiniň geçiren wagt nesihat çäresiň täsirli boldy. Ahal, Balkan, Daşoğuz, Lewap, Mary vilayetlerine geçirilen maslahatlar hormatly prezidentimiziň saglyk ulgamyna özgertmelerine öz bolşuly hoşallygy ugruldy.
Diyarımızın gözül tebigatyny ilmi taýdan öwrenmek, onu gorap saklamak, öňküsünden baýlaşdyrmak mehriban arkadamyzyň esasy üns merkezinde durýar. Bu gurda edigderli giň gowrumly işler durmuşa geçirilýär. Köp türlü we täsin tebigatymyz ýylyň ähli patlyny öz boşly owdunlygy bilen tapawutlanýar. Häzirki güýz patlyny da tebigatymyzyň altyn söw keşfi hasym özüne çekijidir. Şeýle owdun öz boşly we täsin tebigaty özüne jemleýän ýerleň birim köýtün daglardyr. Öz goýnuna ajaýyp täsinlikleri we haýran galarjy gözellikleri jemleýän köýtün daglarynyň häzirki güýz paslyny da üýtgeşik we owudun gözelligi bar. Uzaklardan seliňläp görnýän dag belentlikleri, täsin dag dereleri, altyn söw sary reňke bürülmek bilen birlikde ýylyň ähli paslyny ýaşly ösüp duran arçylar bilen utgaşyp ajaýyp tebigat owudunlygyny emele getirýär. Köýtün daglarynyň bu baý tebigat toplumyny we täsinliklerini ilmi esasda öwrenmekde we gorap saklamakda köýtünnaň döwlet tebi goruhanasy hereket edýär. Ýergelenine bellesek, ýurdumyzyň iň beýik nokady bolan aýrybaba belentligem köýtün daglaryna ýerleşýär. Köýtün daglaryny ösýän ösümlikleriň her biri öz boşly owdunlygy endemik häsiýetleri bilen tapawutlanýar. Umumyň bu ýerde dag tebigatyna mahsus bolan ösümlikleriň 934 görnüşiň duş gelýänligi anyklananlar. Alimlaryň bilimine görä bolsa olaň ony götürme diňe şu ýerde ösýänligi bilen häsiýetlenýär. Hut şonuň üçin olaň köpüsi Türkmenistanyň we dünýäniň gyzyl kitabyna gerdilenler. Şeýle-de köýtün dagdy dermanlyk ösümlikleriň 130-dan gowrak görnüşi gabat gelýär. Bu ýerde duş gelýän köp sany täsin ösümlikleriň dermanlyk häsiýetleri barady. Hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly ilmi ensiklopedik işinde de giňişliň belenip geçirilýär. Ilmi işgärleriň bilimine görä tokoýluklaryň esasy bölegi düzýän arça tokoýluklarynyň meýdany 30.000 hektara barabardyr. Köýtün daglaryna arçylar esasen has ýokary belentliklerde, ýagny demirgazyk tarapynda 1100 metr belentlikde, günorta çäklerde bolsa 1700-1900 metr belentlikde gabat gelýär. Arça tokoýluklarynyň esasy bölegi köýtün dag goruhanasynyň gorug çäklerini ösýär. Arça agajy daglan gerşlerini derelerde we belentliklerde ösmek bilen tebigatyň ösümlik dünýäsiniň baýlaşmagyna gönüden göne ýardam bermek bilen belentlikleri we dag gaýalaryna aýratyn bedeg berýär. Häzirki wagtda goruhananyň ilmi işgärleri tarapyndan dürli agaçlary goruhananyň ýürütün ahalhanasyny köpeltmek maksady bilen arçanyň meýwesi bilen birlikde beýleki agaçlaryň tohumlaryny ýygnamak işleri alınıp barlýar. Dag tokoýluklary şeýle-de dürli ýaban haýwanlaryň we guşlaryň mekanydyr. Bu ýerde duş gelýän jandarlaryň köp sanysy Türkmenistanyň we dünýäniň gyzyl kitabyna girdilenler. Şol günü goruhananyň gözegçileri we ilmi işgärleri ýürüdilýän tebigatyň ýyl ýazgysy kitabyna girdimek üçin bu ýerde duş gelýän jandarlaryň sanawyny alyp barýarlar. Şeýle-de köýtün dagyny, dereleň ugruny dürli belentliklerde dag çeşmeleriniň bir näçesi gabat gelýär. Bu ýerde çygylygy söýýän ösümlikleriň ösmegi üçin hem oňuýly şert dörýär. Çeşmeleň daş töweregini ýabany ösümlikler ösýär. Bu bolsa öz gezeginde bir näçe jandarlar we guşlar üçin hem iými bolup durýar. Ýergelenine bellep geçsek, dünýä beli dinozawrlaryň izi, ýurdumyzda iň belent şaglyňly umur dere 40 deresi, täsin köl bolan ketde köl, Gaýdarbaba çeşmesi ýaly ýene-de ençeme ajaýyp tebigat täsinlikleri we gözellikleri hutşy köýtün daglaryna ýerleşýär. Umumyň goruhanada şeýle köp ugurly alınıp barýan işler netijesinde tebigatyň öňküden gözel keşfe eýe bolýanyny bellemek ören ýakymlydyr. Paýtatymyzyň Olimpiya şäherçisinde ýurdumyzyň baky betaraplygynyň 25 ýylyna hem Birleşen Milletler Guramasynyň 75 ýylyna bagyşlanan sport ýarşlary ýurdumyzda geçirilýän şäherler bilen sazyşyk utgaşýar. Oňa ýurdumyzdaky daşary ýurt elçihanalarynyň halkara guramalarynyň ýolbaşlary işden gatnaşdylar. Baky betaraplygynyň şany 25 ýylygyna we Birleşen Milletler Guramasynyň döredilmeginiň 75 ýylygyna bagyşlanan sport bäsleşikleriniň utgaşykly gelmegine çyň many bardyr. Sportun parahatçılığı potalandırmakta, gatnaşyklary täze benetliklere çykarmakda orunyň ullugyna möhüm ähmiýet bermek bilen Türkmenistan bulgamyň ösdirilmegini esas ugurlaryň bir kökmüne kesýetledi. Mälim bolýaly halkymyň saglygy we awadançylygy barada galada we köpçüliklerin bedenteri we saglyşkynda sport hereketini höwetlendirmek hormatly prezidentimiň ýygy durmuşa geçirýän döwlet syýasatynyň iler tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Dünya meşhurnaky istenlik halkara ýaşlarynyň geçirilmegi oň ýokary derejesini üpjün edilişi bilen bir balanş kıllar.
Şu nokta nazardan Türkmenistanyň baý tejribe toplanyny sportun halkara guramalary dolu qrar edýärler. Bu ýagda ýurdumyň sport elimindäki awraýynyň ýokardygyny görkezýär. Munyň özi hormat prezidentimiň sport ulgamyny alyp barýan siýasatynyň üstünlikligine şaýatlyk edýär. Sport dostlugynyň hoşnetli gatnaşyklaryň esasy gurar bolup durýar. Bu ýagdaýyň aýdyn ýüze çykmasyny paýtagtymyzda ilçileriň arasyna tamamlanan sport bäsleşikleriniň mysanlaryny görmek bolýar. Sportun saadyn jemgyýeti kemaly getirmekde, ýokary netijeleri gazanmakda ähmiýetli orny eýilýänini durmuş aýdyn görkezýär. Mehriman akademiyanyň tagalasy, hut özüniň görelli bolmagy bilen sportun köpçüliklen beden terbiýanyň ösdürmegi döwlet siýasatyna iler tutulýan ugurlaryň birine urly. Beden terbiýe we sport bilen ýygydaly meşgul bolmak, saglyga oňyn täsir etmek bilen adamda tutan ýerligi, maksady okunlyk we zähmetseýörligi terbiýelýär, dürüjlik kuwatyny artdyrýar. Türkmenistan Sport we Ýaşlar Syýasy Bilim Ministrlikleriniň tasdiklan mailnamasyna laýyklykda Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutuny Türkmenistan ruhy bilenligiň we sagdylygyň ýurdu atly 12-nji universiadanyň açyş dawrasy boldy. Talipleriň arasyna notak gedek geçirilýän sport şäherleri ustatlary ýüze çykarar. Öz bolşy sport bayramçylygynyň açyş dawrasy ýokary ruhy bilenligi betlenýär. Bu şäher ýurdumyzda sportuň belent ötüşleri bilen utgaşýanlygyny äşkär etdi. Dawarada açyk şäherler köpçülikden beden terbiýany sporty östürmeklige uly üns berýänligi üçin hormat prezidentimize hoşallyk bildirdiler. Talipleriň arasyna geçirilýän ýarşlaryň badalga berilmegine başlanan dawara öz bolşy sport bayramçylygyna öwrüli. Ola dörejlikli işleriň dawaralanyşy bilen berk baglanyşlydyr. Bu ýörelige hormat prezidentimiziň amala aşyrýan il ýurt bähwitli dünýä ähmiýetli işleriň esasyny düzýär. Sportun sagdyny jemgyýeti kemale getirmekde, ýokary netijeler gazanmakda ähmiýetli orny eýleýänligini durmuş aýdyn görkezýär. Ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň talipleri sportuň birnäçe görnüşleri boýunça bäsleşmek bilen özleriniň ustadlyklaryny görkezerler. Ýarşlar türgüllerimiz üçin halkara oýlaryna taýýarlygyň bir tapgyrdyr. Türkmenistanyň Gorunmak Ministrliginiň Harbi Institutuny Türkmenistan beýtaraplygyň mekany sport hemde sadyn durmuş watan gorowçysynyň hemrasy atly şygar esasynda sport ýaşlarynyň dawra açylyşy boldy. Oňa ýurdumynyň harby hukuk gorajy edaralarynyň serkerdeleri, işgärleri, ugurdaş ýokary okuw mekdepleriniň talipleri, harby okuwçylar, çağırşywança harby gollukçylar, milli goşunyň harby türgenleri gatnaşýar. Sport bäsleşiklerine badalga bermek dawarasy baý mazmuny weselip, onda ulgamy sürmekde, sportuň durly görnüşleri bilen meşgul bolmaga döredilýän mümkinçilikler üçin hormat prezidentimize hoşallyklar beýan edildi. Harby gollukçylar sportuň durly görnüşleri şeýlede harby sportuň ýörgünli ugurlary boýunça öýdara güýçli naşarlar. Dawaraly ýagdaýda badalgalan bu sport ýaşlary, kämil halyk gollukçylary harby türgünleriň täze neslini ýüze çykarmakda olary höwetlendirmekde ýokary ähmiýeti bilen tapawutlanyp, oňy netijelere beslenler. Sport bilen öňe gitmäge we beýtarap döwletimize sadyn ruhda gulluk etmäge döredilen mümkinçilikler üçin harby we hukuk gorajy edaralarynyň ähli şahsy düdümi hormat prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtagtymyz Aşgabat şäherinde şuň 24-nji oktýarda saat 20-den 25-nji oktýarda saat 20-çini boljak we barada Türkmenistanyň howamy ulmutuglugynyň berýän habary bilen tanşy boluň. Balqın vilayetini ötkäp duran bulutly howa bolup, gün ortagyny ordan telesekundda 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 10-15 gradus, gündüzine 23-28 gradus maýly bolar. Ahal vilayetine azken bulutly howa bolup, gün ordan telesekundda 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 7-10 gradus, gündüzine 20-25 gradus maýly bolar. Mara vilayetine azken bulutly howa bolup, gün ortagyny ordan telesekundda 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 4-9 gradus, gündüzine 16-21 gradus maýly bolar. Leba vilayetine azken bulutly howa bolup, gün ortagyny ordan telesekundda 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 3-8 gradus, gündüzine 14-19 gradus maýly bolar.
Daşığı vilayetini ütkap duran bulutlu hava olup, bunu ortadan tili sekundu 9-14 metre eken şemal olsar. Hava gecetine 5-10 gradus gündüzüne 16-21 gradus maylı olur. Paytahtymyz Aşgabatda azken bulutlu hava bolup, bunu ordan tili sekundu 10-12 metre eken şemal olsar. Hava gecetine 9-11 gradus gündüzüne 22-24 gradus maylı olur. Ýurdumyzyň çok säher aýynyň 25-ine magnetik hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzüminde tozan bölejikleriniň möçüriniň qadadan 13 götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedene ýetirýän oňaýsız täsirleriniň öňüni almak üçin ağız burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehriban eleşler, bu düzgünleri berk berja etseňiz, ýylyň eslenlik paslalyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şununla watan habarlar gepleşigimiz jemleýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşler ewetlenýär. Ähli ötüşlüň özününe wursa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.